Täze maşynyň zapçaýsy gaty gymmat. Ýanyna barar ýalylar. Köne maşynyň bolsa zapçaýslar ardanjak diýip köne maşynyň bakatyny asmana uçurdular. Oglanlar, ýürüýte siz üçin şun awtogunt madyny ilim. Häzir bärde. Köne maşynyňam, täze maşynyňam zapçaýsyny bakaladýar. Adalatly bolar ýaly şu ýerde aýdyp geçeýin. 21 Camry'ň käbir zatlary hakykatdan dut Camry'dan gymmat ýöne bir kısan zat. Opşalsaň tapawdy gatar. Hada oýury, bumper, fara, laboýaýna, başdy dut Camry'ň bilen şolurlar. Ana prosta remen. Original Toyota'nın özüne gelen remenler Mitsubishi. Şulon tapawdy 100 manat dut Camry gymmat 100 manat 21 Camry'nkida. Geçenki videoda stup pizza bakaladan diýdiňiz. Dut Camry'ň öňkü stup pizzasyna paçimniň çalyşyp bolýar. Şuňa 400 manat diýdiňmi? Original zat ýöne koýa. 400 manat diýdi. Ona da 21 Camry'ň stup pizzasy. Munna diňe paçimniň çalyşyp bolanok gön alyp dakmaly. Maňa bahat 600 manat. İkisiniň tapawdy 200 manat. Bugun biz awtogunt madyna 5 vilayatda yerler vardır. Häzir şu videoda aýtjak zapçaýsynyň bahasy 5 vilayatda da şol barda. Şu ýerde nomerler goýjak. Jaň edip adreslaryny alaýyn. Geçen kedek men dut Camry amortisator alpdym jap öňüne. Şu wat Camry'nkin bahalatdym, ikisiniň 100 manat tapawdy edýär. 21 Camry'nki 100 manat gymmat dut Camry'dan. Indiki videolarda haýsy maşynyň haýsy detalyny bahaladalyň. Ýazyn kommentariýada özüňiz gördüňiz. Dut Camry bilen şu wat 21 Camry'ň zapçaýsynyň bahasyny deňeşdirdim-de. Käbir zatda 100 manat, 50 manat oýnaýar. Ýöne ikisiniň ýylyna da serediň-a. 20 ýyl, ýöne grup alanda 20-21 ýyl tapawdy bar. Ýyl täze maşynyň ýyl könen. Onun ýyl köne maşynyň zapçaýsy arzan diýmez, oja ýalňyş. Inni ýyl köne maşynyň zapçaýsy arzan näl, nabarot ýyl täze maşynyň zapçaýsy arzan. Men ana şonu düşünürjek boldum size. Janyň sag bolsun.